Garaşsyz döwletimiziň ilatynyň hemde ykdysadyýatynyň isleglerini kanagatlandyrmaga ukuyply uly kommunikasiýa toplumynyň depgirli ösürilmegi ýurdumyzda kabul edilen maksatnamalaryň binýatlarynyň biri bolup durýar. Şunuň bilen bagylykda berkarar diýarymyzda döwrwap inženýerçilik desgalary, şol sanyna awtomobil we demir ýollary, köprüler, howa mendilleri ýygyderli gurulyp ulanymaga berilýär. Ýokary tezlikli Aşgabat Türkmenabad awtomobil ýolunyň gurulmagy munyň aýdyň suwutnamasy bolupdyr. Millili Ejdermez gahrman arkadağımyzyň 2019-njy ýylyň 11-nji ýanwarynaky kararyna laýyklykda bu geňgerimli taslamany durmuşa geçirmek Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agzasy Türkmen Awtoban ýapyk görnüşli paýdarlar jemgyýetine paýna düşdi. Uzunlygy 600 kilometre barabar bolan Aşgabat Türkmenabad awtomobil ýolunyň gurulşygyna 2019-njy ýylyň 24-nji ýanwaryna badalga berildi. Onuň işe girdilmegi ýurdumyzyň ýol ugamynyň geçirjilik köýbini, logistik hyzmatlarynyň kiýilini epesli ýokarlandyrmaga, halkara üstaşyr ulug düzümini hemde döwletara sowda ykdysady gatnaşyklary giňeltmäge mümkinçilik berer. Ýokary tezlikli awtomobil ýoly Türkmenistanyň çäginden daşalýan ýükleriň möçürini epesli artdyrmagy we gatnawlary çaltandyrmagy amatly şertler dördü. Şunuň bilen bagylykda goňşy Özbegistan bilen ulug ulugymyna gatnaşyklary ösdürmekde uly mümkinçilikler açylýar. Ýurdumyzyň günnäwir tebitini onuň merkezi bilen baglanşdyrýan ýokary tezlikli awtomobil ýolunyň Aşgabat Türkmenbaşy awtobanyna tetleşmegi ýük awtologlarynyň Türkmenbaşynyň halkara deňiz portuna we şol ýerden deňiz arkaly Kavkaza, Ýewropa, Russiýanyň günorta tebitine, Iranyň demir gadygyna, park hemde aman aýlaglaryna çykmaga mümkinçilik berdi. Awtoban 6 hereket zolagyndan ibaret bolup durýar. Onuň ýer düşeginiň geňligi 34,5 metr, ýol hereket bölüginiň geňligi her tarapda 11,25 metr. Hereket zolagynyň geňligi bolsa 3,75 metr degdir. Munyň öňünde dünýäde şeýle detalary bildirilýän talaplara laýyk gelýär. Ýoluň hereket bölegi bir-birinden ýörüte zolag arkaly bölünýär. Her orada hereket zolagyny adatdan daşar ýagdaýlar üçin zolag, suwly gatnaw hemde hereket zolagyna çykmagyň öňüni almak üçin niýetlenen metal germegler tipleşýär. Ýol örtügi 1-nji derejeli täze awtoban döwrwap serişdelerden, ýokary hili asfalt betondan, sintetik örtükden we gözeneklerden, torlardan we awtomobil ýolunyň netijeli gatlarynyň mäkemligini artdyrýan beýlik serişdelerden ibaret bolup, olar ýol örtüginiň we köp gatly ýer düşeginiň göterjilik ukybyny artdyrmak üçin kullanylýar. Ýokary tezlikli ýolly teknik hyzmatlar üçin awtomobil hyzmat merkezleri ýerleşdirildi. Ýol hereketi ýörüte ulgam arkaly dolanýar. Bu ulgamyň çäklerine ýokary tezlikli awtomobil ýol gödäwçilik gullugynyň esasy maglumatlary iýerler we ýatda saklanýar. Bu işler ýapyk aýlawly teleýaýlym ulgam arkaly ýerine ýetirilir. Şeýle hem şol ýere meteorologiýa bekedilen ýoluň çyýgyllygy, görnüş aralygy baradaky we beýleki maglumatlar iýerler. Täze ýoluň 1-nji tapgary, ýagny Aşgabat Tejen aralygy 2021-nji ýylyň oktyabr aýyna gurulyp ulanmagy berildi. Ýokary tezlikli ýoluň 2-nji tapgary, ýagny Tejen Mara aralygy bolsa şu ýylyň aprel aýyna uly dawara bilen açylyp halka hyzmat edip başlar. Halkara derejeli bu ýol tehnika taýdan dünýä ölçeglerine dolu laýyk gelýär. Täze ýoluň ugruna ýolagçylar sürüjiler üçin ähli amatly şertler döredil. Sowda merkezlerde naharhanalar we mehmanhanalar, inženýerçilik desgalary bina edildi. Ýoluň ugruna döwrwap elektron төлөк terminallary, video gödäwçilik enjamlary, tezlik ölçeýijiler, ara gatnaşyk nokatlary, gün batareýaly ışıklandyrýış tütülleri oturdyldy. Ýurdumyzyň Ahal we Maru welaýatlarynyň çäklerinden geçip, Gödel paýtagtymyzy Lewap welaýaty bilen birleşdirjek bu ýol ýolagçylaryň hemem ýükleriň gysga wagtda bökdensiz gatnadylmagyny üçin eder. Awtobanyň açylmagy bilen ýol ulgamynyň mümkinçiligi has artyp, logistik hyzmatlaryň kiýili hem epesli ýokarlandy. Halkara üstaşyr ulug düzümi we beýik küpek ýolunyň ugruna ýerleşen goňşy ýurtlar bilen sowda ykdysady gatnaşyklary ösdürmäge mümkinçilik berer. Ýokary tezlikli Aşgabat Türkmenabad awtomobil ýolunyň gurulmagy garaşsyz hem baky betarap döwletimizde milli maksatnamalary durmuşa geçirmekde. Döwrwap senagat we ulug düzümini döretmekde. Türkmen telekeçileriniň işin orun eýleýänligini ýene-de bir gezek aýdyn görkezýär.